Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Müslüman doğun soraptırla. Men Allah Teala'ga ahd ettim. Inha beli şol ahdimi encam berip bilmedim. Şonun kefaratı näme? Adi Müslüman doğun eger ahdini dile getirip aydan bolsaň, ya qasam suratynda aydan bolsaň, ya ahd kelimesini aydan bolsaň, onda der hukmy qasam bolýar. Eger diline getirmedik bolsaň, onda bir işgali yok. Emma diline getiren bolsaň der hukmy qasam, o da ayında bolýar, onu encam berebilmeseň, inha 10 qariba nahar we şam berersiňde ta doýjak hattynda, ya da 10 qariba libas berseň de bolýar, koýnak bilen inha balak berseň de bolýar. Ya bir berde azad etseň de bolýar ki berde yok. Şu üçüsiniň arasynda ihtiyar. Eger bu üçüsine tabanyň bolmasa, onda bu üçüsinden aciz bolsaň, onda 3 gün peyderpey mutawali roza tutarsyň.